dünýä näme üçin geldik? Bilemok men ony ýakyn soraglar. Bu dünýä hyzmat üçin geldik. Synag üçin geldik. Synag dünýä, şoň üçin geldik. Synagdan geçmek üçin. Rahman. Salowmaleýkim. Berekella inim. Näzýär diňledim şeýle bir lezzet aldym. Senem bu gün ýat ýurtda gezip ýördüň. Janyň sag bolsun, görjek günüň gowy bolsun. Ýollaryň ak bolsun. Rahman, sen brilliantsyň. Rahman, jigim, sen näzýär diýip aýdym aýdypsyň. Ýöne ol aýdym meňki-dä. Ol aýdym aýtmak üçin öňçe aglamaly. Eşidýäňmi Rahman? Aglamaly, ýüregiňden geçirmeli aýdymy, onsoň aýtmaly aýdymy. Men saňa näçe gezek aýdýan. Rahman, ilki özüň agla, onsoň aglat adamlary, bolýamy? Özüňden geçirmeli-dä Rahman. Näzli ýar-da ol, ýaman kyn aýdym-a ol. Näzli ýar, näzli ýar, näzli. Soňra möňňürmeli sen, toý gutarýança. Möňňürip aglamaly. Onsoň näzli ýar aýtmaly. Düşündiňmi inim? Näzli ýar, näzli ýar, Bolýar, soň aýdyp bererin. Azjyk ses gowşady. I Näli ýar, näli ýar, Bolýar, aýdyp bererin, aýt, aýt. Boldy. Esselamu aleýkum dostlar. Ine bärde ýörite dostumyz bar bir özä sportsmen. Merdanjan hem özä güýçli sportsmen. Näme näme ugurdan? Boýewoý sambo. Boýewoý sambo seret. Bul oglan bir zady subut etýär dara. Diňe Öz bilýäňmi söýýän zady dälde daşyndan hem ýene-de biznes edýär. Ondan bunam özümiz üçin bir sowgat edipdir ýaňky logoly futbolka şeýle basyp getirýän ekenler. Ondan şu gün ine şu wagt getirip dur. Ine o ine. Şu kolleksiýa. Seret awa. Sagja bolaý jigim, taňryýalkasyn. Nä egninde kabapça bu geýdiňmi? Myrat molla zakaz etmeli muny trend ýola. Merdan janyna daş edýär. E ýöne seret muň gowy tarapy bar eken hiç hili nakleýka däl a. Ýok nakleýka däl göni print bilen geçirýäs özüni. Bir bir ýyl garantiýasy bardyr göni. Bir ýyl garantiýasy bar. Seret bilen nakleýka zat bolýa solmaýar özem a. Ýok solanok. Hiç hili öz iýen futbolkaň özünde ekenler. Gaty Material futbolkaň materialy gowy eken ha. Ýene gowy zady ýuwup serseň guraýar. Sermeli gowy edip. Janyň sag bolsun dost. Hawa. Kimde kim näme şular ýaly zakaz edesi gelse Merdan janyň ine şu sahypasyna ýazyp bilerler ine ýa şu nomera jaň edip bilerler hawa. Mendenem bir kömek bolsun hawa şu biz muny geýeris Merdan jan. Ýöne muň indi bilýäňmi kepka neme balagy zadynam etse Hawa nesip bolsa häzir uly täzeliklerden çykjak da nesip bolsa häzir aýdarys onda. Şeýlemi? Balagyny kepkasyny hem komplekt satyp başlajak nesip bolsa. Inşallah. Sen Vonik diýdiňmi? Ýok baý baý şa. Bu kompleksini bile ýör. Ýör PlayStation oýnaşaly. Sag bol. Allah razy bolsun brat. Sag bol. Sag bol. Arsy, salowmaleýkim. Gowmam, ýagşymy ýagdaýlaň? Agamjan size sorag. Şu gidip gidip otyr diýen aýdym baram. Hawa. Gidip oturanmy şu wagtky? Hawa, gidip oturan aýdym. Şol aýdymda siz başdanam badyňyzmy ýa-da soň goşuldyňyzmy? Dagy näme bolmasaň nädip bolmasaň badym ýöne wagtynda golos goýmadym hawa. Ha, badyňyz a? Hawa. Sora ýöne otyr-a. Bolýa. Düşnükli. Bolýa. Liçny sorag durmuş nähili brat? Durmuş her kime her hili-le. Gowy. Görüşmeli-dä ýöne. Şu günler-ä gowy. Ýaşamasy hezil. Kyn ýöne kynçylygy ýeňip bilseň ýaşamasy hezil. Ýaşanyňa degýär durmuş diýýär-ä Gurbannazar. Durmuş elmydama Şowur bolşunda, şowur akymynda, Gün elmydama dogan ýerinden dogýar, ýaşan ýerinden ýaşýar. Hemme zat diňe adamlara, biziň özümize bagly. Durmuşyň özi şo-da, göreş diýen manyny berýär-de. Durmuşda ejizlemeli däl, egniňi gysmaly däl, müzzermeli däl, diňe naborot, ruhuňy çökermeli däl-de, göreşip-göreşip şo gowulyga ýetmeli. Durmuş gyzykly. Durmuş öwrümli zat. Hudaýa şükür, meň üçin bagtly adam diýsem, elbetde, öte geçemok. Hudaýa şükür, bir abadan, asuda durmuşda ýaşaýas. Agzybir maşgalamyz bar. Ine, Watanymyzyň toýuna hyzmat edýäs halkymyza. Elbetde, bizden bagtly kim? Bize oňada bagt barmy? Durmuş şeýle owadan. Şeýle owadan. Ol özüňe bagly. Hawa, ol her hili, bir hili, beýle diýýärler-ä şu wagt. Saňa diýýärler. O durmuşda bir hili. Durmuş gaty gyzykly. Ýaşanyňa degýä-dä. Onda-da biziň ýurdumyzda, Allajan. Indi dogrymy aýdaýyn, şu Alla köp görmesin. Sähelçe ýöne bir hereket etdigiň Alla berip dur berekedi. Allaha şükür diňe halalja zähmet çekip ile-güne hyzmat etmek galýar bize. Diňe ýaşanyňa degýär. Ýaşanyňa degýär Allaha şükür. Öňem bir ýerde diýýär gidip barýarka gamçylap barýar diýýär onuň näme üçin urýaň diýse hawa diýenimi etýär diýýär oňarýaň özünden bilýänçä ur diýýär Hawa neme da Soltan Söýün Myraly Gülpamyň sözi ol. Olam geçip adamy taýaklap urup barýarlar ol. Muny näme üçin urýaňyz diýýär. Aý aýdan diýenimizi edýär diýýär. Onda uruň gatyrak uruň diýýär. Näme üçin diýýär. Aý diýýär özünden bilip etmese bolanak diýýär. Şoň üçin bir hili durmuşda inçelik, ene ýüregi näzik bolýar. Gelin göwnüne degmejek bolmaly. Şol öz çagalaryna goşulyp gitmek üçin birinji şerti şo. Bardyňmy täze ýere gelin bolup. Indi şo kakasy oglanyň ejesi seň rodnoý semýaň. Şolar hakda ýaman wnimatilny bolup, şolaň duýgusyny diýdirtmän, ýüzüňe bir spektakl bardy Ömür mukamy. Garry atasy oglunyň öýüne gelýär ol gelin getirip stoluň üstüne gatyrak käsäni goýýar-da, tark edip. Ýaşuly turup gidýär, barybam bu dünýeden ötýär. Onuň gürrüň edýärler, Aý, näme bir käsäni gatyrak goýdy. Käsäni gatyrak goýana, ýüregimi gatyrak goýdy diýýär. Şonuň ýaly inçelik gerek. Saglyk bolsun, toýda görşeýlik. Bolýar.